Assalamu alaikum hormatly alamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täderipler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşäs. 29-njy iýuny paýtagtyň Aşgabatda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň başçylyk etmegine geçirilen 6-njy habar samiti uly üstünlüge beslenip möhüm ähmiýetli waka hükmünde taryha girdi. Samitde hadar ýaky döwletleriniň başçylarynyň arasynda hadar deňdinde 5 taraplaryň hyzmatdaşyň esasy meseleleri boýunça jekmejek we gyzyklanma bildirilip pikirleşildi. Odaly kabul edilen şeýletden we alaraşyklaryň ýerine ýetirilişe teljerli. Geljeki birelikdäki işiň ileri tutulýan uglar kesletlendi. Şeýlekeme hadar sebäpine parahatçylygy, durnuklugy we howpsuzlygy üpçün etmäge, hadarda ananyşmak çärelerini durmuşa geçirmek üçin tagallalary we mümkinçilikleri birleşdirmäge, munyň üçin toplumlaryň syýasy hukuk büniadyny döretmäge hadar ýaka döwletleriniň başçylarynyň taýýardyklary hemem berk ıgrardyklary tasdiqlanýarly. Hadar ýaka döwletleriniň başçylarynyň Aşgabat duşunyň paýtagtymyzdaky Kaşan Arkadag mehmanhanasyny gurulmagy öz bolşly mazmuny eýdir. Çünki şol güni Mehriban hemem gahrman Arkadagymyzyň 65 ýaşynyň dowulmagynyň hormatyny 6-njy Hadar samitine gatnaşmagy bilen belent mertebeli mehmanlar üçin şanly waka daxily bolmak mümkinçiligi döredildi. 6-njy Hadar samiti öz işine başlamadan öňürde ähmiýetli foruma gatnaşmagy bilen ýokary wezipeli mehmanlar Gahrman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowy 65 ýaşynyň dowulmagy münasibetli tüýsürekden gutladylar. Şeýle hem ulu hormaty eýe bolmak mümkinçiliginiň döredilenligi üçin olar Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisi, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew hemde Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirdiler. Belent mertebeli mehmanlar Mehriban Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, döwlet we jemgyýetçilik işlerine hemişe üstünlükleri arzu etdiler. Şu wagtda ýurdumyzyň halk matlagynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Gazaqstan Respublikasynyň ýokary syýlagy Altyn bürgüt ordeni bilen syýlagylamak dabaratynyň geçirilmegi hassa täsirli we münasip derejede eýe boldy. Bu syýlag Gazaqstan Respublikasynyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlar üçin aýry-aýry raýatlara, şeýle hem häzirki zamanyň görnükli jemgyýetçilik we syýasy işgärlerini gowşurlayan ýokary tapawutlanyş nişanlar. Gahrman Arkadagymyz ýokary syýlag üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, bu syýlagy türkmen halkyna hemde Türkmenistanyň oňyn bitaraplyk syýasatyna ýokary sarpy hökmünde kabul etýändigini aýtdy. Hemde biziň ýurtlarymyzyň arasynda hoşnetli goňşulyk gatnaşyklarynyň we özara bähwitli hyzmatdaşlygyň geljekde de barha ösdüriljekdigine ynam bildirip, Gazaqstanyň dogonlyk halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzu etdi. Şeýle hem samitiň öňü syratyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow daşary ýurtly kärdeşleri bilen iki taraplaryň duşuklary geçirdi. Şolaryň marşyna iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde şol sana halkara guramalarynyň Birleşen Milletler Guramatynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň we beýleki düdümleriň çäklerini üstünlikli ösdürilýän köp ýyllyk netijeli özara gatnaşyklaryň möhüm meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Soňra Hadar ýaky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy Hadar samitiniň işine başlamak üçin 5 ýurdun prezidentleri Aşgabat samitiniň resmi nişanynyň öňünde däp boýunça bilelikde surata düşdiler. Hemde kiçi mejlisler otagyna gysga düdümdäki ýokary derejedäki 5 taraplaryň duşu geçirdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hadar ýaky döwletleriniň başçylaryny mübarekläp, şu samite gatnaşmagy çakylygy kabul edenler üçin hemmelere minnetdarlyk bildirdi. Hemde şu derejede Aşgabatda geçirilen birinji duşukdan bäri 20 ýylyň geçenligini belledi. Bellenşi ýaly ýurdumyz oňyn bitaraply, hoşnetli goňşulyk we deň hukukly özara bähwitli hyzmatdaşlyk, milli hemde umumy bähwitleriň sağlaşygy esadyna gurulýan daşar syýasy ugry ýygyderli durmuşa geçirmek bilen Hadar sebätinde iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde netijeli gatnaşyklary pugtalandyrmak hemde ösdürmek ugruna çykyş edýär. Bu wagtda Hadaryň ägirt uly, dürli ugurly kuwatyndan hat netijeli peýdalanmak boýunça görülýän ýygyderli çäreler bu urda anyk başlangyçlaryň öňe sürilmegi, gojaman Hadaryň parahatçylyk, dowatlyk we alalaşyklylyk deňdi diýen dereje eýe bolmagyna hemme taraplaryň ýardam berilmegi möhüm wezipe bolup durýar. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň Hadar meselesi boýunça duşuklaryň we forumlaryň ýygyderli geçirilýän ýerine öwürlendigini bellemek gerek. 20 ýyl mundan öňe 2002-nji ýylda Hut Aşgabatda 1-nji Hadar samiti geçirildi.
Bu samet uzak möhletli gelecek üçin netijeli hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesitlemäge badalgy boldy. Ýokary derejedäki şu duşy geçirmek başlangyjam Türkmenistan öňe sürdi. Bu teklip 2018-nji ýylyň awgust aýyna Gazagystan Respublikasynyň Aktaw şäherine geçirilen 5-nji Hadar samitiniň barşyna Gahrman Arkadagy tarapyndan beýan edildi. Emele gelen şertlerde Hadar deňdine berk parahatçylygy, howpsuzlygy hemde durnuklulygy saklamak, Hadar tewtini ösürmek üçin ygtybarly siýasy we hukuk kepillerini üpçün etmek möhüm wezipe bolup durýar. Şoň bilen baglykda şu görnüşdäki duşuklar mundan meýlekde ýygyderli geçirmek wajypdygyny ýytaly. Muňa ede biziň ýurtlarymyzyň hökümetleriniň we aýry-aýry puwdoklarynyň derejesindäki gepleşiklere de degişlidir. Soňra 6-njy Hadar samiti uly mejlislerinde giňişleýin düdümde dowam etdirildi. Hormatly prezidentimiň başlyklygyna geçirilen samitde oňa gatnaşy döwlet başdanlary çykyş etdiler. Hadar tewtini ygtybarly, uzak möhletli we berk howpsuzlygy üçin etmek möhüm we şol wagtyň öňüne 5 taraplaryň gatnaşyklaryň üstünliginiň esasy şerti bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz nykdady. Biz bilelikde Hadar tewtiniň parahatçylyk we ösüş hemde ynançmak dogalagy bolmagyny galmak üçin ähli tagallalary etmeliler. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow terrorçylygy, neşe terroristleriniň beýkanun dolanşygyny, guramaçylykly jenaýatçylygy, beýleki itlerini kanuna laýyk gelmeýän işe garşy bilelikde görüşmegi möhüm wezipeleň hataryny görkezdi. Bu wagtda biziň hyzmatdaşlygymyz ören netijeli, barlyşykda häsiýete eýe bolmalydyr. Ýygyderlik, toparlaýyn we açyklyk ýörelgeleri ýetatyny guralmalydyr. Bu işte diplomatik gatnaşyklara ilkinji nowatda bolsa Hadar ýaky döwletleriniň ýürüýte ygtyýarly wekilleriniň derejesinde daşary işler ministrlikleriniň howannarlygyna 5 taraplaryň ýygyderli geňeşmeler guralyna möhüm ähmiýet berilýär. Mälim bolşýaly 2018-nji ýylda Aktawda geçirilen samitde kabul edilen beýannamada bu ýagdaý öz beýan tapdy. Geňeşmeleriň biziň ýurtlarymyzyň döwlet idaralarynyň sağlaşykly işlemek üçin zerur şertleri üpçün etmegine garaşylýar. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmady hyzmatdaşlygyň bu guralynyň ygtyýarlyklaryny giňeltmegi, oňa puwdoklaryň alalaşyklaryň işlerini taýýarlanmagyny utgaşdyrmagy tapşyrmagyň maksady laýykdygyny belledi. Şolaryň hataryna Hadar deňdine göni başlangyç şäherleri ýola goýmak usuly hakyna alalaşygyň üstünde işlemegi tamamlamaga aýratyn ähmiýet berilýär. Duşyň marşyna Hadar deňdine ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerini ulun serli. Şoň bilen baglykda hyzmatdaşlygyň hukuk binyadyny döretmeň ýygyderligi kanagatlanma bilen bellendi. Prezidentler Hadar deňdine kenaryaky döwletleriniň hyzmatdaşlyk etmeginiň hukuk esatlaryny emele getirmek barşyna kanagatlanma bildirdiler we bu gurda netijeli işler dowam etdirmek zerurdygyny bellediler. Hemde Hadar deňde boýunça hyzmatdaşlyk etmek, hukuk esatlaryny ösürmekde häzirki döwürde işlem taýýarlanýan 5 taraply retminamalaryň tatlamalaryny alalaşmagy çaltandyrmagyň, şeýle hem odal gol çekilen alalaşyklary durmuşa geçirmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak boýunça geňeşmeler dowam etmegiň möhümdigini nykdadylar. Enşeme retminamalaryň üstünde işler alınıp barlýar. Taraplar Hadarda işin möhüm ugurlary boýunça 5 taraplaryň alalaşyklary we tesbirnamalary şalt tamamlamak hemde olary gol çekmek maksady bilen bu işi işeňleşdirmek zerurdygy bilen alalaşdylar. Bu wagtda ýokary derejedäki iş toparyna möhüm orun degişlidir. Oň düdümine kenaryaky ýurtlarynyň ählisiniň ygtyýarly wekilleri ýerýärler. Hadar tewtiniň artýan biýoktisady ähmiýeti bilen baglykda kenaryaky ýurtlarynyň ulug logistika kommunikasiýa ulgamlaryna hyzmatdaşlygyny ýygyderli ösürmäge çalşylýar. Bu hyzmatdaşlyk Günnogor Gunmatar we Demirgazyk Günorta ugurlary boýunça Hadary ýyry halkara transkontinental hyzmatdaşlyk merkezine şu ugurlar boýunça haritlaryň we hyzmatlaryň akymlary üçin baglanşdyrjy halka öwürmäge gönükdirilendir. Häzirki wagtda Hadar ýaky döwletler tarapyndan port düzümini gurmak, gatnawlaryň logistika ulgamlaryny, ulug ulgamna özari bähwitli hyzmatdaşlygyň ugurlaryny döretmek boýunça tagallar edilýär. Geljekde bu işe ulun serler. Samitiň barşyna kenaryaky ýurtlarynyň arasynda sowda gatnaşyklaryny ösürmek we giňeltmek, harit dolanşygyny artdyrmak, önümçilik taýdan has etnaşykly ýakynlaşmak zerurdygyny nykdaly. Şoň bilen baglykda Türkmenistan hususy işe urlygy alyp barmak, telekeçilik başlangyçlary üçin öz başlyk binýat hökmüne Hadar ýaky döwletleriniň işe ur hyzmatdaşlygynyň geňeşini döretmek baradaky teklip bilen çykyş etdi. Azerbaycan Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Gazagystan Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň prezidentleri tarapyndan Hadar ýaky döwletleriniň arasynda ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmäge gönükdirilen anyk teklipler we başlangyçlar beýan edildi. Ekologiýa TV-ge tugorama Hadaryň biolog serişdelerini aýawly saklamak hem ara alyp maslahatlaşmagyň möhüm meseleler boldy. Şu gurlar boýunça ýam hyzmatdaşlygyň gurallary döredildi, olaň has sağlaşykly we netijeli işlemek üçin wezipeler kesitlendi. Hadar ýaky halklarynyň arasyndaky hoşnýetli goňşulygyň taryhy ençeme asyrlardan göz açalýar. Şu döwürde özara gatnaşyklaryň özbolşly köp babatda täsin tejribe toplandy. Taraplar şu gatnaşyklary pugtalandyrmak we baýlaşdyrmak, insanperwer gatnaşyklary ösürmek, medeni hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin mundan meýlekde şertler döretmek barada alalaşdylar.
Muman ýokary derejedäki duşuň barşyna we many mazmununa ýokary baha berildi. Oňa gatnaşylan oňyn meýilleri, umum dörejilikli maksatlary ıgrarlygy, hadar deňdinde ıtnaşykly hyzmataşlygyň aýdyň beýanyna urly. Şeýle hem şu sammitin gurulşy babatda döwletleriň ýollaşçylarynyň tüýsürekden hoşarlyklary beýan edildi. Kenaryaky ýurtlarynyň liderler tarapyndan ýokary derejedäki 5 taraply duşuklary ýygdarly dowam etdirmek zerurdygy we peýdalyk tasdiklandy. Olaň her biri biziň halklarymyzyň we ýurtlarynyň arasynda dowatlygy, hyzmataşlyk hemde özary düşünşmegi pugtlandyrmak, bilelikdäki ägirt uly kuwaty ýüze çykarmak we durmuşa geçirmek işine sallamly goşant goşýar. Sammitin ahyrynda döwlet başçylygy Serdar Berdimuhammedow duşugy jemläp, daşary ýurtly kärdeşlerine ähli wekiliýetleri iş ýönüne anyk netijeler gadanmak salşýanlyklary hemde sammitin başyna beýan eden gymmatly pikirleri we teklipler üçin ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirdi. 6-njy Hadar sammitiniň jemleri boýunça degişli beýanat kabul edildi. Beýannamada prezidentler Birleşen Milletler Guramatynyň tertipnamatyny hemde halkary hukugynyň ýörelgelerini we gaýdalaryny eýerýänliklerini tatbiklap, Hadar deňdi sebitiniň dünýäde artýan ornuny gözegine tutup, Hadaryaky döwletleriniň sebit howpsuzlygyny we durnuklylygyny saklamaga, özary bähwitlik iqtisady hyzmatdaşlygy pugtlandyrmaga, ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmäge, meden ynsanperwer, ilm hemde beýlik gatnaşyklary üsürmäge taýardyklaryny beýan etdiler. Hemde Hadar deňdinde Kenaryaky döwletleriniň alyp barýan işleriniň birnäçe ýörelgeler etatyna amala asyljakdygyny tasdikladiler. Ýokary derejedäki 5 taraplyň aşgabat duşugynyň netijeleri boýunça köpçülikliň habar berişleri işlerleriniň wekillerine ýüllenme de beýan edildi. Bu ýüllenme bilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri Meredow çykyş etdi. Belenşi ýaly öz işini tamamlan, Hadaryaky döwletleriniň 6-njy sammiti netijeli işen ýagdaýda hoşnýetli goňşulyk, özara ynanşmak, hormat goýmak we açyklyk ruhyna geçdi. 6-njy Hadar sammitiniň maksatnamasyna gözegine tutulan şäherler tamamlanandan soň, belent mertebeli mehmanlar Türkmen paýtagtyndan ugradylar. Hadaryaky döwletleriniň başçylarynyň 6-njy Hadar sammiti dünýäniň ýeri köpçülikliğini habar berişleri işlerine de dessine beýan edildi. Sebitin we dünýäniň teleradio ýaýlymlary, elektron gazetler, dürli internet saýtlary, aşgabat duşugynyň geçişi we oň ähmiýeti barada habarlaryny giň halk köpçüligine gyzygyny bilen ýetirdiler. Şeýlelikde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine aşgabatda geçirilen ýokary derejedäki 5 taraply duşuk, betarap Türkmenistanyň ägirt uly kuwaty bolan Hadar sebitine köp ugurly hyzmataşlyk ösürmek meselelerini öňden görjülükli, üren jogapkärli çemileşýänligini ýene-de bir gezek aýdynlyk bilen görkezdi. Sammitde ýurdumyň beýan eden oňyn başlangyçlary muň aýdyň suwutnamatlar. Şol başlangyçlar sebit we sebitara derejesine özary bähwitlik hyzmataşlygy mundan meýlekde pugtalandyrmagy hemde giňeltmäge, taryhyň dowamyna kemallik bilen dowatlyk we hoşnýetli goňşulyk däplerine dayanýan döwletara gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykarmaga ýardam etmäge gönükdirlenler. Muň özi bolsa, umumy awadançylygyň we rowaçlygyň bähwitlerine dolu qabat gelýär. Şugun hormatly prezident bilen taýşyran raýatda Türkmen döwlet konserninden Birleşen Arap Emirlikläriniň Dragon Oil kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň täze tapgaryna gol çekildi. Munyň özi ýurdumyzyň neft gaz pudugyny maýy goýumlaryny çekmek boýunça täze işleň birine badargadyr. Hadar deňdiniň Türkmen kenaryny özleşdirmek, hususan önüm paýlaşmak hakynda alalaşyk esasynda çeleken şertnamalaryň çägini özleşdirmek işlerini netijeli dowam etmek babatda görülýän çäreler Türkmen neft döwlet konserniniň Birleşen Arap Emirlikläriniň Dragon Oil kompaniýasynyň wekilleriniň arasynda geçirilen gepleşlerde giňden ara maslahatlaşyldy. Ma'lum bolýarly ýaňy ministrler kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz bolganda öňde durýan wezipeleriň çözülmegini oýlanşykly hemde toplumlaryň çemeleşmegiň zerurdygyna ünsü çekdi. Şunun bilen baglanykda gepleşiklerde hyzmatdaşlygyň dürli ugurlarda ösürilmegi aral maslahatlaşyldy. İşeň häsiýetli gepleşikler ägirt uly energetika kuwatyna eýe bolan hemde neftiň we gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orlaryň birini eýleýän Türkmenistan bilen dürli döwletleriň işur topallarynyň netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanmasynyň aýdyň suwutnamatlary. Dünýä jemgyçiliginiň ýurdumyz bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagy bolan gyzyklanmasy, açyk gaplar siýasaty hemde hormatly prezidentimiziň ähli umumy energetika howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça öňe sürýän oňyn başlangyçlary bilen berk baglydyr. Türkmen neft döwlet konserni çeleken şertnamalaryň çägini özleşdirmek barada Dragon Oil kompaniýasy bilen baglaşylan önüm paýlaşmak hakynda alalaşygyň möhletini 2035-nji ýyla şelli uzatmak boýunça 4-nji goşmaça gol çekilmegi ýurdumyzyň neft gaz pudugyna maýy goýumlaryny çekmekde täze işleriň birine badalgydyr.
Dragon Oil kampaniyasy 2025-2035 ýyllar aralygynda uly möçürde maýa goýmaklygy meýilleşdirýär. Şeýle hem goşmuşa çiğ neftiň çykarylmagyna garaşylýar. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriň arasynda hyzmatdaşlygyň täze tapyryna badalga berilmegine Dragon Oil kampaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktori Ali Rashid Aljarwan ýokary baha berdi. Biz uly şertnamany baglaşdyk. Uluk möhletli hyzmatdaşlyk ýokary netijeler gazanmaga mümkinçilik berer. Biz maýa goýumlaryny goýmak bilen täze teknologiýalar boýunça işlemegi meýilleşdirýär. Netijede iki tarapyň hünärmenleri üçin tejribeleri alşmaga giň mümkinçilik dörýär. Hyzmatdaşlyk esasynda neftiň çykarylşy epesli ýokarlanar. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýurtlar arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly ähmiýet bermegi netijesinde biziň hyzmatdaşlygymyza täze badalga berildi. Munyň özi bilen sepkitleriň eýlenmegini üpçün eder. Sag bolun. 29-njy iýunna tutuş ýurdumyzda gorşa barany şanly wakalar uly davralara weseni. Ýurdumyzyň döwlet ösüşini, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, ägürt uly hyzmatlary bitiren hemde bitirýän hormatly arkadaşymyzyň 65 ýaş toýunyň davralary şatlyk şowhuny ýatda garjy pursatlar bilen tapawdy. Hormatly arkadaşymyzyň ýaş toý münasibetli asyrly däwe eýerilip, dogruň uny dawrasyna niýetlenen süýjülük torty taýýarlany we ol hormatly arkadaşymyza goşurly. Gahrman arkadaşymyzy ösüp gelýän ýaş nesilleň süýjü nygmatlary aýratynamy torty gowurýanlyklaryny nazarda tutup, dogruň uny münasibetli goşulyny süýjülük tortuny döwletler köşgünne terbiýelenýänlere bermegi makul görünýän aýtdy. Şeýlelikde hormatly arkadaşymyzyň dogruň münasibetli taýýarlanan süýjülük torty döwletler köşgüniň häzirki döwürde ajaýyp boýuklarda diýinjalýan çağlar durmuşlarynyň her bir pursatlaryny gahrman arkadaşymyzyň atalyk aradasyny duýýanlyklaryny aýdyp, uly höwes bilen süýjülük torty paýlaşdylar. Bu görnüşleri hormatly arkadaşymyzyň berqarar eden hemem häzirki döwürde arkadaşy serdarymyzyň tagallaty bilen ösüşlerini belentliklaryna tarap önamly gadam urýan ýurdumyzy türkmen halkynyň dünýä nusgulyk ýürürleriniň dowamy bolýanynyň aýdyň beýany urly. Mehriban arkadaşymyzyň iweren süýjülük tortunyň dadan şaýaglary özleriniň bagtyar durmuşy, eşiretli ýaşaýşy we göwüne jaý diýinjar üçin tagalla edýän mehriban arkadaşly serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Munyň özi bagtyar çağlaryň nurany arzuwlaryň wysal bolýan ýurdu hökmüne iqrar edilen Türkmenistany döwlet adam üçin diýen şygary baş ýörügden ýani döwlet siýasatynyň ruwaşy gylyp etsenýäni aýdyň görkezýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maslahat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyny döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ýolgumda milli kanunçylygy mundan belegem kemilleşdirmegiň ileri tuturýan meseleleri boýunça geçiren maslahaty ýaşlarymyzy ruhy wenetlik duýgusyny döretdi. Şu münasibetli Owy Hojuruk Üniversitetinde geçirilen hoşallyk maslahaty uly ruhy wenetlige wesenli. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň azalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mektebiniň mugallimleri, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan hemem ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän, bünyady esasen ýani ýaşlar barada döwlet siýasasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistan ýa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli Amerikan sadanasy we aýdymçysy Najib Saburyň we Maýukly Wadanaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň kompozitor talipleri Döwran Şamiýewiň hemde Begmurat Hudaýberdiýewiň birlikde döredin dostluk owadatly täze eseriniň tanışdyryş davrasy geçirildi. Garaşda hemişelik bir tarap ýurdumyzda toýlamalar. Hormat prezident we medeniýetimiziň goýsany otymyzyň gülle wesmegi dünýä ýaýylma wagtyna uly işler durmuşa geçirýär. Dünýä döwletler bilen dostlugyny gatnaşyklary hasam berkidilýär. Munyň şeýle täze eseriniň tanışdyryş davrasynda aýdyň ýüze çykdy. Hormat prezident bilen başlanýany edil diýarmyň sebäplerini durmuş ykdysady taýdan durnukly ösürmek bilen birlikde halkymyzy ýokary hili azyk önümleri bilen bolýan üçin etmek döwlet siýasatynyň esasyny düzýär.
Arkadağı serdarımdan Türkmen dayıxanlarına netijeli işleme üçün dördüp beriyene giyin mümkünçülüklerinin peydalanayan Balkın vilayetinin mağtumulu etrafında burada bitiriliyen işlerim özünün doğru vapravulan tapatoniye. Şunları etrafına dayıxan birleşiklerinin kârinleşi bağvanları, ağreteniki taraflara layık üsürlüp yetiştirilen bağlarda bolu meyve hasılını yığınıp, halkımızın bereketli taşaklarının ardalı nımatlarını öğürmekte tağallalı işler bitiriyorlar. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Balkyn vilayatyna beýleki ekrançylyk ölümlerden bir hatarda meýwçiligi ösürmekde de görnükli netijeleri eý bolýar. Vilayatyň öz işine ussat bagwanlarynyň tagallary netijesinde soňky ýyllarda ekleni müňlerçe düýüp meýweli ağaçlaryň naxallary bugün hasyl berýän baglara öwrüli. Agreteniki ide getirilene meýweli baglaryň hatar aralarynyň haşyl otlardan arasanyp öz watyny suwurlyp durulmagy bol hasyl toplamaga aýgytly täsirini ýetirýär. Bitkinli hasyl toplany alma, armud, ülje, ayva, erik, şettali, alça ýaly baglar synlarynda şöyle vilayet boýunça ýokary hili meýweleriniň bol hasylynyň ýygnaljagdygyny aýdym göz ýetirýärsiň. Şunları halal zähmetindirlip kemal etirilen dürlü görnüşlü kememdatly meýweleň bol hasylyny isrepsiz ýygnap sarp edijere ýetirmekde. Vilayatyň mawtumuly etrafynyň ussat bagwanlary aýratyny işeňlik görkezýärler. Halkyň arkadagy zamanatyny etrafyna daýhan birleşikleriniň bagwanlarynyň onurçasy, symmur we çenler jülgesiniň uğurlaryna ýerleň ýüzlerçe hektaryna meýweli ağaçlara görelili hyzmat edip, bol hasyly kemal getirdiler. Türkmen diýarynyň jenneti günjogydan böjülgelerde ösürilip kemal getirilýän meýweleri özüniň ekologiýa taýdany ýokary hililigi we arasalygy bilen tapatanyp, Sewtiň ak bazarlaryna uly höweslen satylýar. Häzir günlerde etrafyna daýhan birleşikleriniň kärneçi bagwanlary almadyr, armadyň, garalydyr, alçaň, datly meýwelerini ýygnamak işlerini ýokary depkinlerde alyp barýarlar. Baglarda toplanan hasylyň ýygnalyp ak bazarlarda halka ýetirilip durulmagy göwnüje ýol goýulýar. Bolu meýwe hasylyny ýygnamakda etrafyny hojagala ýeňiş zähmet hememe daýna daýhan birleşikleriniň ussat bagwanlary aýratyn tapatonyar. Halal zähmet çekip netijeli işleme üçin dördülýän giň mümkinçiliklerden göwnüre alkylýan mawtumuly etrafynyň hasylatlary gahrman arkadamyda hemde arkadagy serdarymyda tükönüksiz alkyş sözlerini aýdýarlar. İdi diyarımızda küçük ve orta telekaçılık ösürme hususiyetçileri hemme taraflayan gollamak, arkadağı serdarımızdan parasatlı baştanlığından lıparlayan, oylanşıklı dövlet siyasetinin ileri tutulayan uğurlarının hatarını kesitlenip, uluğumun işini kemilleştirmek babatta yayvanlanırlan işleri özünün oňy netijelerini berýär. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne döwrübap önümçülüklerini ýola goýulmagy, ak bazarlamada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan, bätäşe ukyply ýokary hili önümler bilen üpçün etmäge giň mümkinçilikler döredip, döwletimiziň adyk garaşdygynyň has puturanmagyny uly eter berdi. Eri diyarımızda adyk bolçulugynyň üpçün edilmegine gönüp durulan döwlet siýasatlary ýurdumyzyň Lebap vilayatynda da uly rowatçylyklara beslenýär. Il ýurt bähfidine gönüp durulan büýük tutumly işde Günnäwar Sewtiň telekeçileri uly işçilik görkezip, dürli senagat haritlarynyň önümçiligi bilen bir hatarda ak bazarlarymyzda adyk bolçulugynyň döredilmegine özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda döwlet siýasatlaryndan, bu urda hormatly prezidentimiziň taýsir tagallalaryndan, ýygyderli gollawlaryndan ruhlanyp, döwrüwap önümçiligi ýola goýan kärhanalaryň hataryna Lebap vilayatynyň Saýdy trawynyň şäherinde ýerleşýän Enay süýt önümleri hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Enay haritny şanly bilen ýola goýulan bu önümçilikde etasanam häzirki dowam edýän tomut faslynda möhüm islegil harityna öwrülen doňdurmalaryň dürli görnüşleri taýýarlanylýar. Önümçilik üçin zerur bolan süýt şahsy hojuluklardan satylanýar. Her gün neçe malyň 250 litri gaýtadan işlenilýär. Önümçilikde süýdüň hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Özgedeginde taýýar önümlerim degişli hünärmenler tarapyndan satyp çykarylmadan öň hil barlygyndan geçirilýär. Hususy kärhanada oturdulan kämil enzamlar ilat arasynda uly islegden peýdalanýan ýokary hilli önümleri, hatda haýgy doňdurmalaryň 20-den gowrak görnüşini taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu ýerde düdümi, vanil, garpy, yer tuğdany, gawun tagamly bilen baýlaşdyrylan gaýmakly we plambir doňdurmalaryň önümçiligi ýola goýulan. Şokolat örtükli hemde karamelli doňdurmalar önümçiligiň esasy bölegindiriýär. Suud kärhananyň işgärleri doňdurmalaryň daşky bede gaýratynlyklarynda uly ähmet berýärler.
Ekolog taýdan arasa ýokary hili önümler welaýatyň çägindäki dukanlara, şeýle de ýurdumyzyň beýlek welaýatlarynyň töwdan okotlaryna uradylýar. Häzirki tomut basylyny bu önümlere bolan isleg barka artýar. Kärhananyň agry işgärleriniň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmekde döredýän giň mümkinçilikleri, ýygydyry döwlet gollawlary üçin arka dagly serdarymyzda hoşalyklarynyň çägi ýok. Yurdumuzda giň gyrymda geçirilýän ýarşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý belim tepkitleň eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýykly degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri weklenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirilen ýarşlar hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Paýtagtymyzyň birinjil uğurnaky ýarşlar türgüleriň tejribesiniň artýanyny eşgär etdi. Şu ýyllar dürli ugurlar boýunça geçirilýän ýarşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgüniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň ödendir. Ýarşlar türgüleriň maksady okulydygyny eşgär edýär. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň ödendir. Tejribe toplamakda öz boşy mektebe öwrülen ýarşlarda esasy wezipä bilen sepkler eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gazanmak ýygyderli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleriň birini öwrülýär. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň raýatyna we paýtagyň aşgabaty 30-njy iýulda saat 20-den 1-nji iýulda saat 23-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan vilayatyna az bulut howar günortagyň nordan telde sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenar ýaky traparynda 29-34 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulut howar temperatury nordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa urup temperatury nordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 26-31 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa urup temperatury nordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 27-32 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna az bulut howar nordan telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda açyk howa urup temperatury nordan telde sekundda 9-11 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 26-28 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 1-ndan magnetik hadisasynyň gowşak täsiri bolmagy aşylýar. Edil vatandaşlar tömüz pasyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyna nazar alyp, pasylyň aýrytynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş ýoklusynyň goranmagy, şeýleheme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertipli günlerini berja etmegine maslahat berýär. Mehriman ýeşara bulary berja etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzda gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Bir karar döwletiň täzeýäminiň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüresenýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ezýärler.